Türkmenistanda bilim we owu budaklarının işärleri döwlete köne demir ýygnap tapşyrmaga mejbur edilýärler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary bu ýagdaýyň şunlar Daşowuz vilayetinde köp duş gelýänligini gurrun berdiler. Bilim budagynyň we owu hojalygynyň işärlerini her adam 200 kilogramdan demir ýygnap döwlet demir zawodyna tapşyrmaly etdiler. Bu çäre şu ýyl sentyabr-oktýabr aýlarynda agdalan budaklara plan edilip vilayet resmiýetleri tarapyndan tapşyrylypdyr diýip habarçymyz 1 oktýabrda habar berdi. Azatlyk radiosu bilen söhbetde şolan Daşowuzly mugallim öz kärdeşleri bilen şu günler köne demir tapmak meselesi bilen başagy bolýanlygyny we demir ýygnamak işine hatda mektep okuwçylaryny çekmäge mejbur bolýanlygyny gurrun berdi. Häzir işten soň zir ziwilleriň arasyndan nerede taşlanan demir bar bolsa ýygnap ýörüt. Öýümizde demir galmady. Käbir mugallimler öz okuwçylaryndan hiç bolmanda 3 kilogram demir tapyp bermegi talap edýärler diýip Daşowuz vilayetynyň Ýylanly etrafyndaky orta mektepleriniň birinde işleýän mugallim gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetde şolan Daşowuzlaryň aýtmagyna görä, şunlar owugyjylyk budagynyň işärleri bolsa regional häkimetleriň köne demir tapşyrmak talabyny ýerine ýetirmek üçin abat tehnikany söküp onuň demir böleklerini tapşyrmak ýaly işlere baş goşýarlar. Owugyjylyk işärleri owu hyzmat edarlarynda tehel könelşen ema ýörep duran tehnikany metallaloma tapşyryp planyny dolmaga mejbur bolýarlar. Onsuzam ekin meýdanlarynda tehnika ýetmezçilik edýär diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk radiosu Daşowuzdan habar berilýän bu ýagdaý boýunça vilayet resmiýetlerinden kommentariýa alyp bilmedim. Demir tapşyrmak plany bilen baglylykda ýurdun beýleki vilayetlerindaky ýagdaý barada hem häzirlikçe maglumat ýok. Türkmenistanda büdjetden aýlyk alýan döwlet edara karhanalaryň işgärleriniň mejburi işlere we çärelere çekilmegi işelere dürli maksatlar üçin öz gazanjyndan pul tapşyrmagy giňden ulanylýar. Häkimetler mugallimleri, lukmanlary we beýleki büdjet işgärlerini paxta ýygmak, aga çekmek, köçeleri arasalamak we binalary abatlamak ýaly işlere ýygy-ýygydan çekýärler. Olardan tutuş ýurt we şylda ikidek ekilýän nahallar köçe arasçylygy, syýasy jemgyýetçilik çäreler üçin maddi serişde toplanýar. Soňky aýlarda Türkmenistanda büdjet işgärleri köpçülikleýin paxta ýygma çekilýärler. Azatlyň habarçylarynyň soňky maglumatlaryna görä käbir halatlarda büdjet işgärleri paxta meýdanlaryna ýatymlaýyn ekidilýärler. Paxtaçylara öz ýaşaýan ýerlerinde däldi, başga owalaryň paxta meýdanlaryna ekidilip paxta ýygdyrylýar. Olaryň ýatjak jaýlarynda amatly ýaşaýyş şertleri döredilmändir diýip habarçymyz 28 sentýabrda habar berdi. Adam hukuklaryna goraja halkara guramalary Türkmenistanyň häkimetleriniň ýurt ýylaty babatynda mejburi dähmediň dürli görnüşlerini giňden ulanýanlygyna ýygyderli ünsü çekip gelýärler. Türkmenistanyň häkimetleri we habar beriş serişdeleri bolsa ýurdun äkli urlardan batly depkinde gülläp ötýänligini we ýylatyň bagtly durmuşda ýaşaýanlygyny aýdýarlar.